Oň bilen bir kirek gürleşmeden boljak gel. Bolmasa ol elden ayaktan çıkıp barya. Bolan zat ýokla. Toýda bolupdyr. Ýaş oglanlarda gezjek wagty. Onsoňam öýde gawap saklawam bolmada. Gerek bolsa onu gawap saklamaly. Bu toyun iş del. Öýdenem okudanam ol haly soğuşda. Yer bolýa köşeşdene. Dogla çör ýaldat ýoga. Oň bilen özüm görleşerin. Sen onu gaty elçirediýän. Badatlan soň gowluk bilen ýagtyrmaz. Agdyň bir haýraşdana. Dary gara zat ýoga. Hey, yer bolýa-da. Şo günler durmuşum manyly keypi tapalyk bolup görünni. Olar bilen keyip çekmek maňa da yaramanyrmady. Beýle yaran bolsa, belki sen şo durmuş ýene dowam etdirersiň. Näme üçin beýdiýäň eje? 10 ýyllap çeken jewerim ad görýärmi? Jewri diňe sen çeken ok. Sen bize de jewir çektirdiň. Qaqaň ölüm biziň bilimsizlikdi. Ogly atasyny öldüripdir diýen sizden ýyle çykarlygymyz galmada biziň. Men düşünýän eje. Ýok, sen düşünýän ok. Jigiň maral bir ýyllap geplemän ýetdi. Pencereden siziň ýoluňyza seredip, çağamyň gözleri ýolla galdy. Ol gün bolandyr öýdüp, gejelerin ağlap geçirdim. Eje. Menem zımnanna arkyn ýatanlaryny öýtme. Sen günäli. Sen jenayet etdiň. Biziň günämiz näme? Qaqaň günäsi näme? Sen men yaramy ot basmak üçin geldiňmi? Häzir men sana hokku görkezýin. Bolýa? Nähil hokku? Gözüm bilen seret şu bulgur bär süýşüreýin. Ýok, başarmarsyň. Anan meýan son seret. Goja terekdim. Bolýa? Goja seret, şu bulgura seret, şu bulgura. Goja seret, bolýarmy? Goja seret. Başladyk. Näde beýle boldy? Enha. Mawtumulaydyr. Yer ýüzüni ýüzseň. Ahyry ölümdir dünýäni düzseň. 356 ýyl älemni gezseň. Pilkus ogly şahy. İskenler bile. Mawtumla tamynyň aýşýaly näçe ýaşasaňam, iskenler ýaly mertlikler bilen hemdem bolup ömür süräýsin. Gaýdusyz iskenler ýaly merdana dostlaň bolsa adama başga näme gerek? Sen şolar ýaly dostumam? Bilmedim. Ýöne bir dostum aba. O da sen. Hey, Burakes, gelle. Güzel men bir ýer barka aýtman. Edil häzirmi? Nire? Gysgaly bir iş çykdy. O näme işi sen muzeýe gidersidiň? Ýokman ders.
Bardam gaýtdygym. Sen tiz gelir mi? Men hukman gelerim. Sen ýöne garaş. Aňyrton ýaşmykdan tizjek gelerim. Bolýarmy? Garaşardyň gerek? Bolýar, men häzir dirrewjek gelerim. Salam oğlum. Oho, gelen suretkeş mün.